Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Salam mehriman doganlar. Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bu sanyny Owganstanda dowam edip duran halk wekilleri saýlawyna türkmenleriň başdan geçirýän ýagdaýlaryny gönükdirýär. Gepleşigi taýýarlap hem alyp barýan men Döwlet Baýhan. Bilinçli yurtdaki meclis saýlawlary dünýäniň 20-nji oktýabrda geçirilip tamamlanmaly. Emma käbir tebitlerde saýlaw şertleri ýoly goýulmanyny sebäpli onuň bunun dowam etdirilmegine karar berildi. Şoň üçin Owganstanda geçirilen meclis saýlawyny türkmen dalaşgärleriniň näçe sanynyň saýlanyp saýlanmanyny barasynda häzirlikçe anyk hem resmi beýannama berilmedi. Ýöne muňa garamazdan häzir haýsy türkmen dalaşgäriniň has köp ses alanyny barada käbir maglumat var. Beýleki tarapdan ýurtdan gelip boğuşan habarlarda türkmenleriň koçumlukda ýaşaýan Türkmenistan bilen serhetýaka bolan sebäplerine jeňçileriň awanlaryň howp sebäpli saýlawyň geçirilip bilmänligi we türkmen saýlawçylary ses berenleriň barmagynyň kesilmeginden ölüm howpuna çenli haýwat atylanyny ösürilýär. Yerli seçmeler şeýle sebäpden tutuşlugyny türkmen oturumly etraplaryň köpüsinde saýlawyň geçirilip bilmänligini we munyň bolsa olaryň öz halk wekilini saýlamagyna mümkinçilik bermeýändigini aýtdylar. Mehriman doganlar, eýsem ýurtda dowam edip duran meclis saýlawyna türkmenler nähil gatnaşýarlar? Owganstandaky türkmenler deň hukuklukdan dolu peýdalanyp bilýärmi? Olar saýlaw işlerine işen gatnaşýarmy ýa-da gatnaşyp bilýärmi? Şeýle sowaller esasynda Azatlyk Radiosy bilen sosial media arkaly habarlaşan käri Owganstanda dinleýijilerimiz saýlaw işlerine türkmenlere wezipe berilmänligini öňe sürýärler. Olar muň türkmen dalaşgärleriniň alan sesiniň sanalmagyna galplyk şüphesiniň döremegine de sebäp bolýanyny taýýarlar. Saýlawlara türkmenleriň nähil gatnaşýanlygy ýa-da gatnaşdyrylýany barada Azatlyk Radiosynyň kawullaky habarçysy Samerdan Ulu Murady bilen gurrundaş bolduk. Habarçymyz paýtagtda saýlaw kadrlaryna dolu iýerilmegine hiç ýyly päsgelçiligiň ýokdugyna garamazdan türkmenleriň köpüsiniň adynyň saýlawçy sanawyna ýazylmanlygyny bildirdi. Samerdan Ulu Murady Owganstanda häzir dowam edip duran saýlawda türkmenleriň başdan geçirýän ýagdaýlary barada dinleýijilerimize şeýle maglumat berdi. Dogry bärde Owganstanda şol bir garaxorluk diýip bilen gepler bar. Şonuň üçin türkmenleriň bärde ýokary wezipede isleýänler bolmandan soň ol ýoksa saýlaw nukatlarynda mysal üçin türkmenlerden saýlaw nukatlarynyň başlygy ýa onu işgär edip türkmenlerden kan alınmady. Başga milletlerden köplen mysal üçin saýlaw kampaniýasynda bir adam türkmenlerden ýok da, näme saýlaw komissiýasynda. Mysal üçin kabul aýdylar, kabul mana ehem mezatlary ösenýär döwletiň merkezde şeýerde de şol türkmenleriň atlary saýlaw spiçegine bermändir. Türkmenler öň saýlawa adyny ýazdyryp da şol emma ol seslermek üçin baran ýerinde ol türkmenleriň atlary ýok. Awa etdik, näçin ady ýok, näçin getirmediň ady diýipden. Men ol bilen meniň öz adym ýok. Men özüm bir jurnalist bolsam meniň adym bolmasa bir ýönekay adamlara sen ondan soň ses berip bil ýagdaýda diýdim. Şoňa türkmenleriň adyny ýazmandyrlar. Şol ýan kaýdanyň şu işgär bolmandan soň mallardan ben şu türkmenleriň adyny ýazan ýoklar. Bolmasa türkmenlerden bir kandidat bar kabuldan. Olana köp ses bilmedim men onuň çykyp son ýarakrak ýagdaý. Ondan soň mana şu Gündüz welaýatynyň öň bir 3 deputatymyz bar. Häzir Gündüz welaýatynyň bir deputatym çykar diýen umydymyz ýok. Çünki şu türkmenleriň owallarynyň hemmesi gençleriň elinde. Bu täsir etmezmi? Bu sesleň sanalmagyna netije? Man täsir etdi, şöyle täsiri bar. Häzirde şol köp ses alyp da öňde barýan kandidatlaryň hem gaýrysy şol indi bizim sesimiz şeýerde bir galplyk bolmasa ýene bir seslerimiz illeriň gaýalanmasa diýipden şoňan gowkusy bar da köp ses alanlar. Türkmenleriň sanyna garanda türkmenlerden bir 12 deputat saýlansady. Ýöne meniň fikrimçe sokalplyk bolmasa türkmenleriň ses kuýdurulmasa onda şonda 4 deputat saýlanma ahmaly hazır. Çünki türkmen owalarynyň köpünde saýlawlar geçirilmedi. Saýlaw hukuklary açylmady. Tutuş Owganstanda 4 sanymy? Tutuş Owganstanda 4 sanymy. 4 milyon türkmeniň bardygy çak edilýär. 4 milyon türkmen bar bolsa 4 milyon türkmenden 12 deputat saýlansa tähakkına görende de. Dip kawullak habarçymyz Azatlyk Radiosy bilen habarlaşan dinleýijilerimiziň berýän maglumatlaryny tasdiklap, saýlawda türkmenleriň öz hak hukuklarynyň dolu peýdalanyp bilmeýändigini habar berdi.
Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosu'nun YouTube sahypasy Türkmenistan'dan, halk içinden habarçylarymyz we okuyjylarymyz tarapyndan ýiberilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosu'na tomusçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleýijiler, siz dünýä türkmenleri gepleşigimiziň Owganstanyň halk wekilleri saýlawyny türkmenleriň başdan geçirýän ýagdaýyna gönükdirilen sanyny dinleýärsiňiz. Mehriban doganlar, sosial mediada käbir türkmen dalaşgärleriniň saýlawda ýeterlik sesi alyp halk wekili bolmagy hak kazananyny barada habarlar we gutluglar ýaýraýar. Eýsem häzir Owganstanyň saýlawda türkmenleriň arasynda nähili atmosfera bar. Türkmen dalaşgärleri berilýän sesler bilen tapawutlanyp bilýärmi? Saýlawyň netijesine täsir edip biljek nähili ýagdaýlar bar. Türkmen dalaşgärlerinden ýeterlik ses alanlar kimler? Gelin muny Azatlyk Radiosunyň kawurlaky habarçysy Şamerdan ul Muradadan öwrenelim. Şimdi Türkmenler barada aýtsak, Türkmenleriň ýaşaýan ýerleriniň köpüsinde şu gençler hareket edýär. Mysal üçin Hamyab etrafında, Garkyn etrafında, Şordaty etrafında, Kalaydal etrafında, Dowlatabad etrafında, Meňejik etrafında, Murdiýan etrafında, başga da bir näçe etraflarda şu saýlawlar geçirilmedi. Çünki o ýerde gençler bar, gençler saýlawyň geçirilmegine ruhsat bermedi. Şonuň üçin türkmenleriň alan sesleri azyrak. Türkmenler bu geze köp wekil çykarypdylar diýen meniň umydym ýok. Demirgazyk Owganstanyň 34 etrafynda türkmenler koçun bolup ýaşaýarlar. Şu 34 etrafyň köp ýerinde saýlawlar geçirilmedi. Ýöne şu şäherlerde ana bir ses alyp dad edip indi şöyle bir olap galplyk bolmasa 4 deputat saýlanar diýen umydym da bar. Ýöne sondadan öňde baran köp ses alan kandidatlar var Türkmenlerden. Misal üçin Balyk welaýatynyň Gül Muhammed Erkin diýip biri köp ses alyp häzir öňde barýa. Ondan soň Jewzan welaýatynyň Amanullah Şerifi diýip biri köp ses alan ol öňde barýa. Faryab welaýatynyň Enwer Başlyk diýip biri köp ses alan ol öňde barýa. Ondan soň misal bir aýal kandidat bar Faryab welaýatynyň Ferzana Behmen köp ses alan. Şonuň wekil saýlanmagy ahmal henüz tek resmi taýdan ol açyklanmasa ýa saýlanany komissiýa tarapyndan aglan edilmese deputat saýlandy diýip bolmaýar. Ýöne köp ses alan. Diýip habarçymyz Owganstanyň türkmen dalaşgärlerinden garaşylýan netijeler barasynda dünýä türkmenlerine maglumat berdi. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleýijiler, siz dünýä türkmenleri gepleşigimiziň Owganstanyň halk wekilleri saýlawyny türkmenleriň başdan geçirýän ýagdaýyna gönükdirilen sanyny dinleýärsiňiz. Mehriban doganlar, Owganstanyň aktivistlerden Resul Atamrat bolsa, Azatlyk Radiosuna beren interwýusyny öz ýaşaýan akçy etrafiýaly ýerlerdäki yaramaz, howpuluk ýagdaýlary sebäpli türkmenleriň saýlawdan arzu edýän netijesini almagynyň häzirlikçe mümkin däldigini öňe sürdi. Muňa garamazdan ýaşlaryň Owganstanyň türkmenleriň hak hukuklary uğruna tagallalaryna batly depkinne dowam etjekdigini bellidi. Dünden beri bugün hem devam ediyor. 2 gündür uruş devam ediyor. Talibanlar, ördeki teröristler Türkmenlere karşı eğer sizler saýlawa giderseniz, ses berseniz sizlerin barmaklaryňyzy hatta öldüren diýipdirler. Bu yüzden Akçanyň we atrafyndaky 6-7 etrafında tamamen Türkmen olan ilçelerde saýlaw bolmapdyr. Türkmenler örden hiç öz millet vekilini çıkarıp bilmektir halecek. İnşallah bizler yani Türkmen olduğumuz için bizler köp çapıyoruz. Taze yigitler kazanırız diye umut ediyoruz. Türkmen yigitlerimiz de köp çapalıyorlar. Çünkü şu çakaça başkalarının elinin aşağında ses çıkarıp bilmen, haklarını yedirip şuna bol verdi ama benim fikrime inşallah umut ediyorum Türkmen yigitlerimiz tağlasını devam edecek ve inşallah kazanacaklar. Diýip Resul Atamrat Azatlyk Radiosunyň dinleýijilerine öz garaýşyny beýan etdi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen dünýä türkmenleri gepleşigimiziň Owganstanyň halk wekilleri saýlawyny türkmenleriň başdan geçirýän ýagdaýyna gönükdirilen sanyny geçirip gutarýar. Ýene-ki efir duşuklarymyza çenli hoş, sag bolun we hemişe azat tolkunlarda galyň. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.